Assalamu alaykum hormatly vatandaşlar. Şu gün 2025-nji ýylyň 5-nji fevraly hepdeniň çarşamba günü. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýanyň kanallaryna. Hormatly vatandaşlar, şu günkü temamyz dünýäde üýtgeşýän ýa-ni syýasy hadiseler boýunça gurulmaçak. Men efire başlamakam az Türkmenistan boýunça maglumatlar berjek bolýan. Ine Türkmenistanyň Garabek, Halaç, Kerki, Bayramaly, Mary, ýaly ýa-ni vilayetlarda we etraplarda uly kemçilikler bar. Ödem poliklinikalarda, hastahanalarda uly kemçilikler bar. Mysal üçin tiz kömek maşyny şo ýerlerde, mysal üçin Halaç diýä, Garabek diýä, Bayramaly ýaly ýerlerde tiz kömek maşyny işlänok. Ya beýleki Mary vilayetyň etraplaryndan benzin şu tiz kömek maşynyna benzin berýär. Ön 40 litr berýän bolsa häzir 20 litr berýär. Şoň üçin o akkumulatoryna ýykyp goýýarlar. Oň ýanky tekindeş goýýarlar. Ay maşyny işlänok diýip, ýanky tiz kömek gidenok köp ýerlere. Ine şul hökümet hiç ýyly saglyk ministrligine, saglyk ministrleri hiç ýyly ýanky aşak şu pullary düşürenok. Şoň üçin hökümet düşünçligi ýok. Hökümetde pul ýok. Hökümetde bar ýanky büdjetden pullary hemme puwdokları, hemme ýanky büdjetiň statiýalaryna kemelip arkadan şäherine urýarlar. Oňdaşyndan Türkmenistan bergili. Ine şu ýaly kıyın meselede siyasi tarapdan, finans tarapdan kıyın meselede etraplarda, hastahanalarda tiz kömek maşyny ýa-da tiz kömek etraplarda ogurlar bar bilenok. Ine şunu öňüni almak üçin birinji bilen saglyk ministri gidip ýanky ýerlerdäki hastahanalar barlamaly, etraplardaky we vilayatda hastahanalar barlamaly, olaryň maşyny üçinçiligi, benzin üçinçiligi, olaryň ýanky içindäki hemme soňky wagtlar alynan gurallar üçinçiligi barlamaly. Ondan tiz kömek maşynlaryna inberksi ýot zilyonka ýok. Ýanky ol hassa ýok, bint ýallatdyr ýok. Gutup galypdyr. Ol adnara şpysana atlar öňden bäri ýok. Ine şo sebäpli tiz kömek maşyn barsa da hiç sat ýok. Edilen oklar. Şol dawleny ölçäň bir zat bar, şonu ölçäp ýanky ýa akitmeli ýa goýmaly diýerler. Medikament ýok. Dermanlar ýok. Köp tatlar ýetenok. Hastahana üçinçiligi saglyk ministri edenok. Saglyk ministrligi şu hastahana üçinçiligi galdyrmasa halka berilýän medisin servis ýok. Ine şonuň üçin bizim halkymyz 3 ýaşly çağdan başlap hemmesi ýanky şeker keseli Türkmenistanyň möhsalýa. Nanlar da adamlaryň iýmäne etler ýok, iýmäne ýanky pullary ýok. Şoň üçin produkt alynma, et alanoklar, etiň bagasy 60 manat, 60 manat $3. Günne gazanylýan pulum biriň mellegine işleseň, naýomlik bolup, ýa spesial bolup işleseň, ogurlarda, etraplarda sen 100.000, 150.000 manat köne pullum gazanýar. Ol 150.000 manat köne pullum 30 manat bolýar. 30 manat ýa-da 20 manat bolýar. $1.5 bolýar. Käwat $1 da ýetenok. Yani 100.000 mandan beren okul köne pulun. Ine şo pulu sen näme maşgalan etjek? Näme et al bilýän? Etin bagasy 1 kilosu $3. Hiç tadyna ýetenok. Şoň üçin köp maşgalarda et ýenoklar, ýanky süýt bilen bürünç edip içine kant goýup çağıjyklara berýärler. Nimeti boldum diýip çağıran şeker keseline eýe bolýar. 3-4 ýaşly çağıran banitara doly şeker keseline. Eýýem şu ýaşynda şeker keseli bolsa, biz näme araşýar çağırdyk? Olar instituta girmeli, olar okumaly, olar Türkmenistanyň ýerti gepini öňe gitmeli. Kim onu seredýär? Türkmenistanyň geljegi, Türkmenistanyň nesili, Türkmenistanyň halkynyň ösüşine seredýän adam ýok. Halk eýsiz bolýar. Näme şo bolýar? Haçanda biz prezidentimi saýlamasak, şoraýar bolýar. Haçanda prezidenti Putin saýlasa, şoraýar bolýar. Şoň üçin ol Putin oňuna boşly, Putin'in iti, atalogul iksem, gulam ve ogly
halkın ona hiç cevap vermiyor. Qaytyp barın yerine el çapıştırıp muňa ýa-ni halk gorkudyp arkada ýaşadyn arkada yeni plan pitdiran bir bütün dünýäni güldürýär. İksan klon. Ine bolup geçen zatlar medisinada. Ondan naşary etraplara getirilen, ýürütürleşdirilen gurallar, mysal üçin daşaýyrdyn gurallary, enjamlary, olar diagnoz etbilýär, ýa ýeni bir zat etbilýär. Olar işledip bilenoklar. Hünärment ýok. Şol bagly gerenler, Sağlyk ministrliginden bagly gerenler näme diýerler? Pul dıňyşyp, ýani hasahana bolup pul dıňyşyp, 2-3 banisa bolan bolup pul dıňyşyp, ýani şäher merkezden, Aşgabatdan bir hünärmende töleýärler. Olam gelýärdi, şo ýerde hünärment müftişin bolup, şo ýerde komisiýa gidinçe, şo ýerde görkezýär, dardiýa gidýär, ýene de padwala sap bolýar enjamlary. Yine de şu Türkmenistan'ın şeyle pakazuha yani daşwada iç yok. Alınan enjamlar, gurallar halka hizmet etmeli, halk için işlemeli, olara padwala saklaýarlar. Käbilerin zapçasy yok, käbilerin yani döwük galya onu düşünýänem yok. Şo ýaly sebäbi o gurallarym, enjamlarym ya padarka berildi, kömekli ya da ziyatky bilen alındy. Şoň üçin on ýanky ýygy ýok. Haçan bir enjam ya gurallar alanda haýsy bir döwletden, haýsy bir firmadan hökman şonu okudyp, öwredip, hünärment ýasadyp we ony 1, 2, 3 ýyl, 4 ýyl, 5 ýyl hünärmentleri peripodgotowka edip, on enjamlaryň обеспечениýasy bolmaly. Ne şu ýaly ýanky nekompetentni, ýanky hili pis tenderler geçirip şu ýaly alsak bolýar, prokuratura meclise bağlady, alsak bolýar, ine allyk, ine ratip gözlüňüp şu ýerden öz 30, 40, 50, 60% pullaryny çekýärler. Zatky. Ine bolup geçen hatda. Ine men ýalňyja çykyş etdim. Amanowyň çara Amanowyň ýerine boýunça Gökdöpede ine bir ýaş maşgalany ölüme getirdi. Ol ýaş maşgaly öldürmek boldy. Inni şolar ýaldatlarym ýöne medisina taraply zatlar ine etraplarda Garabek, Halaç, Kerki, Marin etraplary ine şu ýaly ýagdaý bolupdy. Şuňa eger Türkmenistany prezident dolandyrýan bolsa, eger prezident şu zatlara ümit berýän bolsa, eger de prezident bolup işläp bilýän bolsa Serdar Berdimuhamedow derrüw reaksiýa berip halka hyzmatlary ýa güýçlendirmeli we hilini galdyrmaly. Telefonu çözülýär, ananyň telefonu çözülýär. Telefon galdyrýan ýa-ni kabinet ministriniň ýolbaşçysy Serdar Berdimuhamedow. Diýmek, ýerine ýetiriş hökümetiň ýolbaşçysy Serdar Berdimuhamedow. Ve şu wagtda ol prezident bütün dünýäde Türkmenistany ýa prezentasiýa edýän adam prezident. Biz prezidentlere seredemok, kabinet ministriniň ýolbaşçysy ine Serdar Berdimuhamedow. Ýerine ýetiriş hökümetiň ýolbaşçysy Serdar Berdimuhamedow. Telefonu ministr çağırıp bilýär, Sağlyk goruş ministri çağırıp, nämiş beýle bolýar? Min maşina gitdik vertolyotly Halyç etrawyna barýar, ýa-da Garabek etrawyna görýär şöyle diýsem, şuraya ýetişmeýärim. Yani Aşgabatdan, merkezden hünärment zakat etmenem yetişmeýär. Şöyle görýär. Tiz kömek maşinlary ýok, bint ýok, zilyonka ýok. Onun baranyň tolk ýok. Hudaý saklasyn. Şu ýaly agyr ýagdaýlar bolup geçýär. Inni şonu düzeltmek bir 5 ýylyň işi. Düzdüş bir telefondan başlaýar. Gel bäri, sana 3 sutka wagt berýän, men şöyle barýan, haýsy etrapa zamaýt çakar, şu etrapda düzeltdiýsem boldy. Hükman ýa-ni bir zat çözülýär, bir zat edilýär. Uluglar, maşinlar, büdjetden pul berilýär, ýa-ni ministerlikden pul berilýär, bir zat edilýär-de, olamýar. Men şoň üçin aýdýam, bizde döwlet ýok. Bizde döwlet başy ýok. Onuň atlar we kepçek diýerler ikisem. Bire triyek utanan, triyek çekmeden diyor, pedredip, gowja eşikleyip, ýa-ni gülüşen bolýar daňda altyda arkada gelip adamlar işe gitmedi ýaly. Blog edýär şöyle, probka döredýär, bir topar problema döredýär. Şoň hiç ýere çykman, dutar alyp ýanyna
öz ýaly ýarlakları üýşürip aýdyp otursa türkmen hökümeti öser. Şu ýaly ýanky gulam milli lider ne Türkmenistanyň öňe gidiş hereketlerini durduýar. Gaýtyp kömek etmän durduýar. Şoň ekran çykmany, şoň bolmadygy, şu milli lideriň bolmadygy Türkmenistan üçin gaty amatly, gaty haýarly. Gynantagam ýagdaýlar şeýle. Indi Serdar Berdimuhammedow şoň bolany bolmany tok ýok. Bu döwlet dolandyran ok. Otyr maňa sora bermän, näme bol çekmeli bolsam, gol çekýär, seýretmän gol çekip otyr. Düşnen ok. Kakaty bir zat çekmeli bolsa kakatam sirden o näme? Ay özüňiz öwretiňiz diýip, ýa bular ýa paçalyk gurdy, bular bilýär. Bizim wezipelerden hiç maýyp bilmeýär. Şu DWT bir adamla galdyryp bir zat edämese, hiç kim işler bilmeýär diýip DWT'niň aktivistler gowlap ýör. Ine, bol geçen wagtda. Şoň üçin doğru düşünün. Biz hereket etmesek şu zatlar düzelmeýär. Hiç wagtym düzelmeýär. Bu halk gerekkä. Bir 500 000 adam özüni oňurlayan, özü Germaniýadan doktorak kelip özüne seretdirip bilýän zat bolsa, galanany naýomlyk. Afganistanyň getirer, Indiýadan getirer, Pakistanyň getirip işleder. Olar näme ýa gelmişek wagtynça gelip, isleýän wagt kop bilýär gidýär. Şoň üçin watan elinden gelýär. Hemme zat gurrak gidip oturanlar. Öz taryhyny, bizim taryhymyzy üýtgedip, öz taryhyny ýerine goýup, ýa muzeýlerde, kitaplarda bir topar kitap ýazyp, öz adyndan ýazylmady kitaplary hemme ýere ýerleşdirip, oň sözleri, oň aýdýan ýa-ni şygyrlary TikTokda berip ýör. Şu zatlaryň hemmesini östürip, diňe öz taryhyny ýasak bolýar. Türkmenistanyň taryhy ýokdur. Halkyň taryhy ýokdur. Hani edermen adamlar Türkmenistanyň taryhynda. Sovet Soýuzy gelmäke. Bir topar edermenler bar. Hani o taryhlar? Hani Türkmenistanyň taryhy? Näçip edebiýat, eni dil kitabyna, taryh kitabyna ýok şo ýerden şygyrlar, temine, redil, molonepet, ulum ýanky dürüjülük barda hiç şart ýok. Näçip? Geregi ýok. Bunun döwrüne, bunun paçalygyna, bunun gurjak döwletine gerekkä şo zatlar. Ýöne bizim halkymyza, bizim taryhymyza, bizim ata-babalarymyň taryhy, durmuşy, däpdesur bize gerek. Oňa geregi ýok. Ol ulanyar gülýär üstüňizden tiryak çekip basfer oğlum bir ýere galsa ine bizim zulüm polis emhememiz bar çağırýar, olar söýgüm bolýar, gorkudum bolýar. Bular gorkup ýarlaklar halkysy. Ine halk galmaz ýaly diýär we zulüme hyzmat edýär, bir beýasman jaňalýar. Ertir şular watan bilen, ýa-ni toprak bilen, tebik barlyklar bilen berdim ustany gitdirýär. Habalar ýok. Ondan puşman eder. Halkam galmady diýip. Halk galmaz da, o sen onu näme getirdiň o halky? Bomja edip goýdum. Guguna derip, ruhuna derip, hemme zadyny vurup, gözünden oğuzunu çıkarıp, hemme zadyny izolatora sokup, vurup gördüň, öldürüp gördüň, bıçaklap gördüň, ýa-ni ola elektrik togum tutup gördüň. Näme garaşýan? Senim bu şonu ýetdiň. Senim halk, senim şu döwletde ýaşaýan. Senim ýallak bolmaly. Senem gyýyň köçe çykanda olum doglanır, oturup tam yapıp bir tamda oturup ağlarsın özüň. Puşman edersin. Ýöne şu zatlar bolmaly ýaly, ine şuň sen halka sabotaj etmeli, açyk maý bermeli, açyk galmaly, halk reaksiýa bermeli. Ertek kim bolsun prezident? Men bolaýyn, halk galyp durmaly. Her wagt aktiv bolmaly. Ferden Amerikada Trump Kanada 25% gelýän harytlara nalog galdyrdy boýun, halky böküp çykyp prezident adjen reaksiýa berýär. Halky böküp çykyp öýler hiç kim aýdan propaganda ýatyp Amerika harytlara almaly, Coca-Cola'ny almaly, diňe Kanadaň harytlaryny alyp öz halkymyzy gollamaly. Görün, aýdymlar aýdyp köçe çykyp zat edip, hani şöyle tronyon ya trilyon bir zat diýdim şolar ýok. Birinji ministr bir zat diýdim ýok. Öz-özünden. Ine şu halk aktiv diýär. Bizim halkymyz ýok ýaly. Bir ölü bir zat. Bular pikirde men şu goňşym bir zat diýse bıçak bilen üstüne böksem ine men bar. Ýok, ho, sen ýok şo ýerde. Bıçak bilen goňşyňa böküp bolmaý. Gaýtyp oňuň agzy bolmaly. Sen saýlap, sen puluňy sana hyzmat etmeli hökümetden dogurmaly. Näçip sen beýdýän? Halo, sen biz sana pul berýär, bizim salgystlarymyz diýär.
Bizim tebi aylıklarımız ya sen aylığına. Ümit bizim döwletimizde hukuk bozayan gurumlar, hukuk koruyan gurumlar. Korrupsiýanyň fundamenti şolar. Ine men hukuk koruyan gurumlar diýen. Bir kellemiz işlerini okmaysın. Ya şol ýaly siz samsakmy. Bir açyk bir öňünü keskitlep görmeli, bir 5 adam däl, adam däl, bir 10-20 adam. Nire var ya? Ho biz şu ýerde rol oynayýar. Şu zulüm döwletiň esasy instrument, esasy güýjüsi polis, MHM. Size bağlı Türkmenistan'a düşün. Size bağlı Türkmenistan'a bu depkini ösörme ya korrupsiya ösüp hemmemiz kösüp ýörärdi. Şu gün sen wezipen var. Erti şu wezipenden sen kokku berýär. Hemme dady var. Ine sen polis bol, minister bol, KMB minister bol, MHM minister bol, polis minister bol tapagy ýok. Bular sizi çalışıp durmalı. Siz ya kökürýär. Apasny. Şoň üçin düşünün şu zatlara bir kelle aýlan beýlik döwletler näýeli. Siz polis, MHM daşyna çykanlar. Bilemmi? Bir daşyna çyksaňyz ýa barmak basarlar. Ha şu döwletden klonlaryň döwletinden dip üstüňizden gürler. Namys edersiňiz, pagonly, namys edersiňiz. Döwlet aýdamaz, aýdyan adam. İnternet fiil peseli şoň üçin internet ýetdi. Ine bolup geçen zatlar şu etraplaryň hasahanasyna öň kwitansiýany 5 manda alyp içine giýip bolýan bolsa, indi 10 manda galdyrdylar. 10 manda galdyryp şonu ýanky şu tölegi ýene halkyň hatalyny diýär. Onu TV waýlyklar niýe diýär? TV waýlykdan gelen giýdijiler niýe diýär? Gurban boly. Ferdar niýe diýär bular? Näme halkdan alýar? Hassahanany saklamak üçin halkdan pul alýar. Türkmenistan konstitusiýasyna ýazylgan, ýanky medisina kömek muhtyp. Näme adamlar pul töleýär? Kaçan siz öz bozunuňy ýerine ýetirjek? Kaçan halk ağlaman besetjek? Kaçan bütün dünýäni ağlap Türkmenistan gülýäli, ine banisalar gülýär, ine enjamlar arlyk, ine Türkmenistan ýanky rak keselini bejermek üçin hiç rak etmeli, içinde bejerip bolýar. Şeker keselini ine avtomat bejerýär. Bizde oral epidemiýa ýok. Özüne zubnik. Medisinada bir açyk bir çeniň çägiň ýanky tez bilýän. Çen bilen çäkden tez bilýän. Näçip hatça bu medisinanyň oňuryna ok. Ulan. Men näýe aýtjagym bilemok. Ulamam diýsem bu ýanky utanmak, gurban kezap diýsem utanmak. Şol çykyp aýdym aýdýar. Ýanky atlaryny sürýär, eşeklerini, itlerini, pişiklerini aýlantyr. Atlar bilen, pişikler bilen, eşekler bilen aýlanmaly, halk bilen aýlanmaly. Siz milli lider. O diýmek näme? Bar bine Murat Gurbanov aýtdymy? Günü gitmeli, halaja Garabeke näme bolýar? Hanu? Han şöýüň häkimi, han Minzdraw, han näme diýip ine şuňa milli lider diýýär. Şu ýerde çykyş edenlerde gidip ýertedi, atyny menip, eşegiňi menip, ýa aýlanmaly. Onu siz atyň, eşekden, pişikden milli lider bolýar. Düşünýäňizmi şoňa? Ya kellen gurak gitdimi? Ine poliklinikalarning ýagdaýy şeýle. Indi pasport meselesi, pasport meseleniň ofitsialny tölegi 375 manat. Şol 375 manat hökümete töleýän we pasportyny çalyşyp bilýär. Şu ýaly täze bir maşençilik emele geldi. Türkmen pasporty Rossiýada edilip satylýar. Köp adam alýar şo pasporty daşyna aklar we Özbek Eýran granisadan geçip bolýar, Gazak granisadan geçip bolýar, ýanky ýörap geçip bolýar, ýöne samolyot alyp bolýar, onu barýar. Näçip şol falşywy pasportyň ýanky tapawdywa original pasportdan. Sebäbi pasport alyp görüňizde daşy bardyr, ýanky aşaky daş bardyr, ýani gatyja.
Şonu original diýen barajak bolsaň yumşak bolmaly, gaty dürt bolmaly we şonu çyrany öçürüp ýa-ni lazerden geçirende şu çip görünmeli şurada. Eger de çip görünmese faşy pasport. Şeýle bilipdiler sana. Alyn aýman original pasport ine etdirýär diýip ýa-ni 1000, 3000, 5000 dollara alýarlar gurgular adamlar. Pasport problemasy bar. Türkmenistana gelip daşöwrükde alyp şöyle entäpýärler. Bir gün tuturorsaňyz faşy pasport üçin deport bolup türmäge batyrarsyňyz. Şoň üçin almaň, barmaň şöyle etmeň bir kanun zatlary. Başga da Türkmenistan boýunça maglumatlar köp. Ýöne şuňlukça men şunu betedeýin we inlik gepleşikler hoş sag bolun, hormatly watandaşlar. Näme soraňyz ýa näme maglumatlaryňyz bolsa, ine şu ýerde görkezilýändir. Men Telegram adresim we e-mail adresimi iýerip bilersiň. Biz sizin üçin işleýär. Wagty geldi, inni biz bir zat edämesek hiç zat bolmaýar. Ine maňa bir bizim bir aktivistimiz jaňa diýär, "Marada Amerikada Trump çalışdy, Trump eýtdi, dünýä çalışýar, gurban ulam ine çalışarlar zat" diýip pikir edýärler. Näme bolar diýip menden soraýar. Men ýene bir ýerde aýdýan, Amerika çalışsyn, Amerika rywog etsin, Amerika Marsa gidip ýaşasyn. Goňşy döwletler Marsa ýa-ni gidip ýarty Marsda ýaşasyn, Özbegistan, Gazakystan ýa-ni içinde galsyn, üstün ýa-ni revolýusiýon hökmüni, revolýusiýon temp ötüşlerini alıp üstün Türkmenistan biz galmasak hiç bitmedi. Inanyň azatlyk, adalatlyk döremeýär hiç ýerden. Azatlyk, adalatlyk ganyny bilen almaly. Biz intek azatlygymyza, adalatlyk üçin güreş görýärmiz. Ülkü dotýar ýöne. MHM polis bizi çüýlekli dotýar. Ýöne bizim ölümimiz hiç efekt getiren. Ülk görýärmiz. Ýa-ni durup görýärmiz. Görüşüp görýärmiz. Biz öldüýärmiz adalatlyk üçin. Üýüşüp galalyn, şol gaçky diýär. Gaç gitmede men rahat bilmedim. Şoň üçin bütün dünýä demokratiýa bolup üsüp gowy ýaşasa da Türkmenistan eger el çapşyp arkadaş şöhrat diýip telewizionyna görkezilip dursa, hemme halklar, hemme hökümetler, hemme halkary gurumlar şeýle pikir edýär. Şo halka adalatlyk, demokratiýa, azatlyk gerek gelekeni. Şu ömürlük gul halk ekeni. Onda öyle işler galmasa biz näil kömek eder, biz näil arkasyny tutaly. Olar ýok hiç ýerde. Gurlän ok, gelenlerim yallaklar, öp diýerler. Biz düşünämiz ok halka diýip bize aýdýarlar. Ine şeýle bilen kararlar, şeýle bilen hiç zat bolmaz. Gepin tümmekleri biz galyp bir zat edämesek Türkmenistan hiç wagt dözülmär. Ünsüyorum 33 ýylda nire geldik. Hiç şuraya zat barmydy? Hastahanlarda bint yok, zilonka yok, yot yok. O gelýän zilonkaň ýartyna su goşýarlar, ol hiç işlän yok. Zilonkada uruşda da vardı. Uruş wagtlary hem vardy. Produkto ýokdy, zilonka vardy. Bizde buğday boýunça plany odup geçip 600 000 ton eksport edýänmiş intek 1 tonu giden ok. Biz paxta plany boýunça odup geçdik we ýa bütün dünýäni bizim buğdaýymyz 2 ay ýetýär. Türkmenistana bar ýogy 700 000 ton gerek. 700 000 tonu 10 paylasan ýeti 55-60 000 tonu aýna gerek. 2 ay taklanyp bilýär. Başga ýok. 100 000 ton 2 ay, 2 ay, 3 ay ýetýär. 300 000 ton. Galan ýok. Onu ýa gazaplama, Amerika statistika gözüňi görüp duranda. Gurbanlyk bilen Serdanyň özü golçakka Gazakstanyň un almasak un ýok diýip. Demek bular bilýär aldygyny. Bular bilýär alýany. Bular onu sirden oğlum. Bunun esas sady arkadaş şöhrat, Gahryman arkadaş, Lukman arkadaş, at arkadaş, eşek arkadaş, ýene bir zat arkadaş, hacı arkadaş, ýene bir zat boldy. Şo bolsa bulara wagt geçdi boldy. Kep boldy. Bularda problema ýok. Bular diňe ösýärler. Bunun baýlygy diňe ösýär. Milliardlar diňe ösýär. Bizde zat ýok. Türkmenistan içinde halkının işlat ýok. Şoň üçin daşna gidip öz günümüzü görüp käbileri galyp bilýär, käbileri galyp bilmeýär. Daşna gidýänleriň diýmedim diýenler 10% galyp bilýär, galan galyp bilýär. Kyn. Senin garaşan adam ýok.
Birinci, ikinci köp kynçylyklardan geçmeli. Üçüncü, sen Türkmenistanda bir virtual yerde yaşap ýörsiň. Daşurda gilsen hakykatda yaşaň. Hemme gazanyp almaly. Konkurensiýa, bilim, fiziki iş bilen Türkmenistanda ýaly ol bir zulm ertekinde maşynçylyk edip ýaşap bolmak daşurda. Şoň üçin kyn. Kyn ýöne gazanyp bolýar, ýeňip bolýar, bilimler gerek, diller gerek, ýa ukyplyk gerek, giýje gün işlemeli bolýan, giýje güni ýa-ni konkurensiýada ýaşamaly bolýan, bäfeş geçirmeli bolýan. Onu her kim başarmıyor. O her kim den ösen o. Onu bir kynçylyk görüp aňyrdan gelýän adam okuwlary ünsürip ösemede beýlekler kyn bolýar. Şoň üçin galanlar Türkmenistan eklemeli. Türkmenistan bize ýa-ni alada etmeli. Türkmenistan iyi çıkmaly. Türkmenistan'da wagtyny taýdan hökümet bizim arkamızda durmaly. Hany o zatlar? Daşynda gurrun edemok, içinde ýok o zatlar. İçinde bir adamın arkadan tuttum şu Gurbanly Berdimuhamedow diýen adam. Elbetde ýok. Demek içinde de bizim arkamızda hiç kim ýok. Arkada gurrun ýok. Arkamızda hökümet ýok, döwlet ýok. Mar vilayatyna Margres, ýa-ni Murgat tarapy giden ýolda, Margres'ta şu düýünlükde bir maşin ýa-ni ýandy. Şu maşin ýanyp dol ýanyp oturdy. Adamlar, pajarniklar jaňy diýe, oňa jaňy diýe, hekime jaňy diýe, hiç kim gelmedi. Adamlar şöyle üýüşüp şey diýerler. Hökümet näme garay? Agyr günümizde pajarnik gep bilmän bolsa hökümet ýok ha. Bular hökümet bize gerek gelip hökümeti ýa-ni söňü çağırna ýalar. Ine men şu diýen zatlar. Hökümet ýok. Bize seretjek adam ýok. Biz şoň ýakatyndan tutup sorap durmasak bize seretjek adam ýok. Näme biz şoň ýakatyndan tutup sorap durmaly? Bular hökümet puluny, ýa-ni tebii baýlyklardan gelýän puly bize hyzmat etmek üçin işlerler. Bular bolsa bize hyzmat etmek gaýt diýip bizi talamançylyk bizi gysýarlar. Ünsürüm. Polis gullugy, MHM gullugy, kanunlar gorap, döwletiň ýa-ni hukuksyzyň goramaly adamlar korrupsiýaň fundamentini saklap gelýär. Korrupsiýaň kezabyny gurbanlygyny saklap gelýär. Utanç dälmi şu? Soň näme ötüşesiz garaşýar? Näme çağan geljek bakly durmuşyny gurjak bolýar? Özüňiz anlama. Bu zatlar boş. Biz hereket etmesek hiç hak bolmaýar. Ramazan bayramyndan birinji günde hemmemiz mesçide barmaly. Oň daşyndan her 5-nji gün cuma namazyna barmaly. Biz ýa bar üýüşüp başlamaly mesçitlerde. Şoň üçin ateist bol, kim bol mesçide bar. Öz bardyň öküz we üýüşüp ýa-ni hereketleri giýmeli. Biz her vilayatdan 1000 adam gözleýär. Hereket etbiljek adam. Ine Telegramdan men bilen habarlaşyp bolar. İnlik çykyşlarymda men öz telefon nomerymy goýan, gün WhatsApp'tan jaň biler. Şu günlük çykyşymda şoýada men nomerym durandyr. Hormatly watandaşlar, ine şunu bilen men efiri gutarýan. İnlik gepleşikler şerli hoş sag bolun.